Birinji dämi? Üçlenji jelese terjümeýi rewan lefzi Kuranymyzdan Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Allah Teala'nyň ihsanyndan bir wagtda men bir ýyl tebliga çykdym. Zenan oglanşa goýup. Zenan oglanşaň goýup haýsy biri gitjek bolsaň, şe dünýäň ugry bolsun, şe diniň ugry bolsun. Dört aýlap oglanşaň harjyny, borjuny tapsaň, zenanaňdan ejaz almaklygyň hem geregi ýok. Işiň bar gitýärsiň. Emma ýok, dört aýdan ezafa galjak bolsaň, şe dünýe bolsun, şe din bolsun. Zenanaňdan ejaza almaklyk gerek. Ozal bu şo zamanda, ol togsanynjy ýylda-da, onam birle munda bol. Şonda Allah Taala towfyk gylyp hulasa gelejenden ejaza alyp, harj borjuny goýup, biz hulasa bir ýyl teşkile çykdyk. Bir alty aý dagy taýdan Pakistanda bolduk. Soňram-da şu ýaňky Belüçistana iberdiler-de. Belüçistan daglaryna-da bir iki tarap 40 gün iberdiler bizi. Aýaň pyýada Şol Belüstan daglarynyň içinde bölejik-bölejik obalar bar. Şolaryň arasyna baryp din tebliğ etmeli. We şo din tebliğ etmekden ulakam maksadyň näme? Öz terbiýetiň. Özüň dogrulanmaly. Ýaş kiçilere hytmet etmäni öwrenmeli. Porum-porum adamlar bar içinde. Oňuşmany öwrenmeli. Onsoň şo dawat tebliga çykamyzda Elhamdülillahi wel minne men bir palança aýlap-da doga edip gezdim. Ýa Allah maňa şu teblig etmeklikde bir gawy zat berseň, gawy bir ýol berseň, gawy bir tertip berseň ýa Allah diýip men alty aýlapda doga etdim. Onsoň soňram şu bir ýüregime düşen zat boldy, şu wagt şo metjit dogry men gözümiň öňünde gijäň garaňkysynda o daglaň içinde men şonda ýüregime bir zat düşdi, şoň öň ýanynda doga edipdim-de, ýa Allah maňa gawy bir tertip berseň men bir towr teblig edeýin, ki şonda meň-de sogabym kän bolsun. We meniň tebligimde-de eser-de kän bolsun. Şonda ýüregime düşen zat şu boldy ki, Kurandan gowy tertip barmy diýdiler-de. Kuranyň öz tertibi behterin tertip-de. Sen öwjek-de bolsaň Hudaý Tagalany, jenneti aýtjak bolsaň, jähennemi aýtjak, jähennemi aýtjak bolsaň, yhlasy aýtjak bolsaň, imany aýtjak bolsaň, haýsy bir zat sen aýtjak bolsaň nirde bar? Kuranda bar-da. Şondan gowy zat ýok hakykatdan. Şonda ýüregime şol düşdi, Kurandan gowy zat barmy? Kuran behterin tertip diýip ýüregime düşdi-de. Odam nagadar gawy ki biz her gaýsymyz aladamyz şuň üstünde bolsun ki biz Kurany düşünmeklige inşallah ta alada edeýin. Indi baraýly dersimize. Dersimiz inäle kem şu wagt gelip ýetdi 13-nji jelese. Geçenki derslerde Ha berekella. 13-nji aýete Kuran sure Bakaradan. Otam Awalky bäş aýat ýa şu dört aýat şu Elif Lam Mimiň manasyny Allah bilen pygamber bilýär diýdik. Yzyndaky dört aýat muhlyslaň hakynda boldy. Ol bir erkek zenanlar ki, Allah tebarek we taala şolara muttagi diýipdir, şoly hedaýatda diýipdir we şoly nejat tapjak diýipdir. Yzyndan iki däne aýatda belli bir kafirlaň hakynda boldy. Ki o kafirlere hatamallahu ala kulubihim diýilýär, olaryň ýüreklerine Hudaý Taala möhür urupdyr, oly öwrülmeýär hiç wagtda ýagny. Şon şu wagt Hudaý Taalaň pak kelamynyň özünde şol sure Tebbet barda bilýäň. Tebbet ýeda Ebi Leheb, Tebbetiň özi Kuranyň bir ulakan mojizeligine bir delil. O näme diýip şol şo-da Ebu Leheb bar, pygamberimiziň agasy, Şol Kurany kes Ebu Lehebiň hakynda Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb diýip özi-de zenanasy jähennemi diýip gelen sure Kuran şol Pygamber Hudaýsalamyň şol pygamberçiliginde bir az wagt soram gelen zat şol. Otam şu Ebu Lehebe Hudaý Taala näme diýip jähennemi diýipdir-da. Özi-de zenanasy-da. Ola-da malyny, janyny, Külli heýsiýetini, abraýyny, hemme zadyny orta goýup, nämeden üçin? Şu pygamber pygamber däldigini belli etjek bolar. Kuranyň hak däldigini sabyt etjek bolýarlar. Yslamyň dogry din däldigini sabyt etjek bolýarlar-da. Hop şu sada bir aňsatjak ýol barmyşdyk. Ebu Leheb haçan ölüpdir? Ebu Leheb Jeňgi Bedriň yz ýanynda ölýär. Ýagny şol Sure Tebbet inenden soňram Ebu Lehebe jähennemi diýlenden soňram Zenanasy jähennem edilenden soňram on ýyldan soňram şolar ölüpdirler. We Alla şola Kuranyň ýalanlygyny sabyt etjek bolsala, sadaja näme? Ebu Leheb gel ahyram adamlar bäriňizi gözläň. Kuran maňa käfir diýýärmi? Men lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýän. Mende jenneti diýip şol aýdanmaly-da hesap bilen bilýäňmi? Emma Hudaý Taala islemese bolmaýar ýaly bilýäňmi? Allah dolasa barahym oňa beýlesini beýläk hiç wagtda dolap biljek ýok ýaly. Şoň özi ulakam bir Hudaý Taalaň bir Kuranda bir ummat yslama bir mojize diýip bir kökeden zat şu. Indi yzyndaky aýatlar şi sekizinji aýatdan ta ýigriminji aýata çenliymiş tada bir on üç däne aýat şi munafyklaň hakynda. Ady musulmanlaň hakynda. Ol bir adamlaň hakynda ki iddaýy imanlary bar, biz musulman diýerler. Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýerler. Kurana imanymyz bar, kyýamata imanymyz bar, jennete imanymyz bar diýip sarahatan aýtýarlar. Emma Allah teberek we taala ştada şolaň imany ýok diýipdir. Sekizinji aýatda olar näme etdiler? Iddaýy iman etdiler. We minen nasi adamlardan bazylar bar, erkeklerden, zenanlardan. Men ýekulu amanna ki aýtýar men Allaha iman getirdim. We bil ýewmil ahiri kyýamat güne iman getirdim. We ma hum bimu'minin imanlary ýok diýýär Allah Taala. Indi wada şi eddaýy iman etýärleň awal başdan dili bilen aýtýan zadyny Hudaý Taala kabul etmeýär diýip dur. Ondan soňam olar başga bir näme etýärler? Olaň ýol oýnamasy bar. Pygambere ezýet berme bolsa, pygamberiň ýüzüni darama bolsa, pygamberiň hanabanyna töhmet urma bolsa, pygamberiň ýaranyny ýalan alap äkidip öldürmeli bolsa, her bir ýoldan ýol oýnaýarlar, musulmanlara zerer berýärler. Ýuhadi'unallaha wellezine amenu Resulullah hile etýärler, wellezine amenu imanly adamlara-da hile etýärler, ýol oýnaýarlar. We ma ýahde'une illa enfusehum we ma ýeş'urun Olar aldamaýarlar, meger özlerini aldaýarlar. Şonda näme, sen näme etseň özüne çim etýärsiň-dä näme? Sen her kim gowulyk etýär özünden çim, teleke etýär, telekeçilik etýär özünden çim. Be sen owal başdan şular näme boldy göre? Näçe ahlak başda-da. Dili bilen aýdylyp duran zatlaryny kabul etmediler. Amallarynda musulmanlar bilen bula dogry däl. Fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. Olaň Allah Taala ýüreklerinde meriçilik bar. Allah Taala olaň meriçiliklerini artdyrjak. Ýagny şular günbe-gün ýagny zaýalanyp gitjek. Ahlaklar düzeljekkä, imanlar düzeljekkä, amallar düzeljekkä, günbe-gün Hudaýdan pygamberden daşagrak durjaklar. Ondan soňram näme? Ondan soňra üçlenji gürrüň şolaň hakynda şada gelen zat şu ki, şoly etýän günälerine iftihar etýärler diýýär. Etýän ýalňyşlyklaryna dogry diýip aýtýarlar diýýär. Haýsy bir zady dogry etmände ýo, lap dos-dogry etmedigiň öçi diýip aýtýarlar diýýär. Günäni towjih etýärler diýýär. Öz günäsini boýun almaga dursun, şu etýän işimiz dos-dogry şu diýip aýtýar diýýär. We iza qila lehum la tufsidu fil ard her wagtyky şu erkek munafyklara, zenana munafyklara aýdylanda la tufsidu fil ard ýeriň ýüzünde fesat etmäň, olar näme diýerler? Galu aýtdylar innema nahnu muslihun biz fesat edemzak, biz islah etýäs, siz bizi günäkär tanýarsyňyz, biz sogap etýäs diýip diýýär, hakga etýän işlerini towjih etdiler diýýär. Üç däne gürrüň boldy bu ýerde, dili bilen aýtýan Hudaý inkar etdi, Amallarynda musulmanlar bilen dogry durmadylar. Üçlenjiden öz etýän günäkärçiliklerini gawuda bilýärler täze towjih etýärler. Yzyndan näme bar? Yzyndan ki şu günki gün dersimiz şol on üçlenji aýatdan bärik gaýtýar-a, ştada ähli imany masgara etýärler diýýär. Ähli imany masgara etýärler diýýär. Dine görä, yslama görä, Kurana görä, şerigatyň haýsy bir hökmüne görä ýaşap ýören adamlar masgara etýärler diýýär. Indi fark etmeýär sakgalyny masgara etsin, Topuň kökepbeni masgara etsin, hejabyny masgara etsin, häli-şindi salam berýär, ony masgara etsin, metjitden galmasyny masgara etsin, gybatdan gaçjak bolýany masgara etsin, töhmetden gaçjak bolýany masgara etsin, mährem-namährem raýat etjek bolýany masgara etsin, naý fark etmeýär. Şerigat boýunça haýsy bir zat dogry bolup egri bolsa, şony şerigat boýunça amal etjek bolýan adamlar diýýär, masgara etýärler diýýär. Kim şolar? Munafyklar diýýär Hudaý Tagala. Ondan soňraky aýatda näme bolýar? Soňraky aýatda ol duşmanlary bilen, diniň duşmanlary bilen dil birikdirip, yslamyň aleýhine, Kuranyň aleýhine diýýär, zähmetler çekýärler diýýär. Soňrak gelen netije näme? Allah tebarek we taala şola hedaýeti goýup diýýär, gumrahyny satyn alan adam diýipdir. Indi şu wagt şu zatlar iki şi näçe däne aýatda Allah tebarek we taala aýdyp dur. Şu wagt şu biziň-de aramyzda ýok däl. Dil bilen iman getirdim, kyýamata ynanýan diýip duranma? Emma şol geçenki hepdedäki aýdan jümläm-da, Heliha Huda-ra gabul dara, weli Huda onara gabul nadara diýýär. Nagadarlar Hudaýy gabul etýärler, pygamberi gabul etýärler, emma Hudaý Tagala olary gabul etmeýär. Näme diýip, çünki aýtýan keplerem bolup berşi deň gelmeýär. Biziň aramyzda gynansak-da, şony ýalakýan, biziň aramyzdaky sap-sada ile görä bolubermelidir diýýär, bilýäňmi? Bular beý diýmändirler, Ämennä billahi we bil ýewmil ahyr diýýärler. Dogry, Alla bilen kyýamata imanymyz bar diýip durlar. Biziň türkmen il aramyzda ile görä bolubermelidir, halka görä bolubermelidir. Dogruja şi dine ters we dogruja şi bara hem halyka ters şi. Türkmenem bilmän aýtýar ýani, düşünşenak ýani. Ondan soňra ikilenji gürrüňde näme boldy? Musulmanlar bilen rurast de. Muhlyslar bilen rurast de. Ýüzüniň ýanyna baranda Akgajan-da Wakgajan ha, öwüp zat edip başynagaý, emma yzyndan bara hem çapjak bolup başynagaý. Yzyndan ýamanlajak bolup başynagaý. Yzyndan şo imanly adamlaryň abraýyny aljak bolup başynagaý. O üçlenji gürrüň näme boldy? Üçlenji gürrüň etýän günäsini adam nagadar gowy etýän günäsini günä diýse bilýäňmi? Etýän günäsini adam günä diýse olakan nemetde. Haýsy bir zatda ýalňyşyp ýarsyň? Ha seň aýtýanyň dogry. Seň aýtýanyň dogry. Emma bular näme etýärler? Etýän günäsini iftihar etýärler. Şu wagt biziň aramyzda gynansak-da şeýle bir adamlar bar ki, tirýek çekýär, arak içýär, dutar çalýar, gitar çalýar, äkerdin gurdurýar, arak paýlaýar, Bihejap gezipýär, bethejap gezipýär, muhtelif günäkärçilikler gezipýär, şony onuň-munuň ýanynda iftihar edip aýtýarlar. Belki şo zatlary etmeýän adamlary görseň malahym bula näme kelaslary ýok diýip, olar beýlesini beýläk malahym onuň ýüzüne urmasa bar. Soňramda näme boldy? Şol dine görä bir ýaşap ýörenler masgara etýärler diýýär. Ki gynansak-da şuda biziň aramyzda şu gün bar ýaly. Bu soňramda näme boldy? Cindan diniň Garşy duran adamlara diýýär, Hudaýyň tersine kömekçi bolýardy diýýär. Bilip dur haklygyny. Ýöne şoň garşyna bararyn kömekçi bolmadan gaýtam beýlesini beýläk edip öz ady-abraýy derekli haka garşy durýarlar diýýär. Onsoň Allah Tagalaň şu aýdan zatlary şular Hudaý Tagala şular munafyk diýipdir bilýäňmi? Şu bir gaty bir agyr kep biziň aramyzda. Biziň hem özümizde bir ullakan gorky gelýär. Onda mu'min kim onda? Indi şu şuňa meňzeş zatlar ikeştada bar. Mu'min kim? Pygamber Hudaýdan şuny sorapdyrlar. Enne rajulan sa'alen nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Pygamber Hudaýdan sorapdyr, Mel iman ya Resulallah diýipdir. Iman diýip näme diýeli diýipdir. Ta nifagyň gürrüňi Şu Hudaý munafyk diýipdir. Iman diýerler näme? Onda iza sa'atke sayyi'atuk. Sen eden günäň seni narahat etse diýipdir. Haýsy bir günä bolsun, ynsanda bolýan zat, hata ynsan etýär, ýalňyşlyk ynsanda bolýar, haýsy bir günäkärçilik boldumy, şo günäkärçilik bolanda şoňa narahat bolmakdyr. Haý, beýle adam-ow diýip. We serretke hasanatuk. Sen öz etýän gowy işleriň seni hoş etse, salamyňa, zikriňe, tilawatyňa, mesjide barmagyňa, şu zat seni hoş etse diýýär. Fe ente mu'min. Onda sen mu'minsiň diýipdir. Munafyk dälsiň diýipdir. Osam sorapdyr, Femel ism ýa Resulallah, onda günä näme bolýar diýipdir. Onda, Izä hake fi sedrike fi şeýin. Ýüregiňde bir zat gozgalaň tapýar, ýüregiň itminany ýok, şoňa günä diýip aýtýarlar, el çek şondan diýipdir. Şonda Pygamber Hudaý näme diýýär? Istefti kalbek we lew eftäkel muftun. Muftiler fetwa berse bersin, sen öz kalbyňdan fetwa dile diýipdir, bilýäňmi? Ýüregiňe bir zat bolman, nu dämi, gozgalaň tapýar-da, sen bil ki şunda sogap ýok ýani. Ýüregiň şony aýtýar-da adama. Hezreti Aişe razyýallahu anha näme diýýär? Nebi aleýhissalam Pygamber Hudaýa doga ederdi. Allahümme ij'alni minellezine iza ahsenu istabşaru. Ýa Allah meni ol bir adamdan aýlandyr, ol bir adamlardan aýlandyr diýip pygamber doga edermişdik ki men gawy iş edemde hoş bolýan we iza asau istagfaru. Günä edende-de istigfar etýär. Ýa Allah meni şol adamlardan aýlandyraweri diýip doga edipdir pygamberimiz. Nagadar gawy bilýäňmi? Gowy işiňe hoş bolupda, etýän hatalaňa istigfar etmek. Ýa Alla meni bagyşla. Bagyşla diýmän owala günäni terk etmeli bilýäňmi? Eger günäni terk edilmän ýerinde bolsaň, ýa Alla bagyşla maňa towfyk ber men şuny ýerine ýetireýin diýip barahym özüne ýalbarmaklyk gerek ýani. Haýsy bir zat eke bolsun. Soňra ýene Pygamber Hudaýyň ýaňky hadysy, ýaňky kepi başga formada aýdypdyr. Men amile seýýeten we keriha hine ýa'mel diýipdir. Men amile seýýe, haýsy bir adam bir terki iş etse diýýär-de. Haýsy bir terki iş bolsun indi. We keriha hine ýa'mel diýipdir. Şu edip dukada şony ýokuş görýär. Haý, nefsine buýrup bilmän, bilip duha özde. Ýöne şu edip dukada şol işi Şuny ýigrenip dur. Şuň günäligini bilip dur. Şoňa hoş däl. Hoşlugy ýok şoňa. Wa amile hasana, şeýdämi? Omma rahim, günä edip dur, haşyp edip duran günäsinden-de narahat. Gawy iş edenden hoş, fe huwe mu'min. Ýene imanly diýipdir bilýäňmi? Nagadar şol ulakam buşluk bilýäňmi? Ol aýatlaryň mukabylynda Pygamber Hudaýsalam buşluk-da beripdir ki, şeýle bir ýagdaýlar bize piş gelýär, şonda Hudaý saklasyn özüňi munafyk bolarmyňka diýip-de gaty-da beter-de umydyňda üzämaly däl Hudaý saklasyn ýaly. Oň Pygamber Hudaýsalam başga hadysynda gelýär, Erbaatun dört zat bar diýipdir, fi hadikatin kudusiýe fil jenne. Dört zat bar şol jennetiň bagynda diýipdir. Jennetiň arassa bagyndan dört zat bar, owalky näme? El-mu'tesimu bi la ilahe illallah, la ýeşukku fiha. Allahdan başga laýyga ybadat bilmezlik. Diňe Hudaý Tagalany ilah bilmeklik, şola laýyk ybadat bilmeklik, laýyk itaat bilmeklik, diňe şoňa görä bolmaklygy bilmeklik. Ondan soňram näme? We men iza amila hasana serrethu we hamidallaha aleýh. Haýsy bir adam ki, gawy iş edende hoş bolup-da, Elhamdülillah Hudaýa köp şükür şul işi men ýerine ýetirdim hoş bolsa, we men iza amile seýýe saathu diýipdir. Telekeçilik edende narahat bolup-da, we stagfarallaha minha, şondan näme etsin, istigfar etsin, ýa Allah meni bagyşla men şu günäi etdim diýip Hudaý Tagalaň özüne ýalbarsa, ondan soňram näme, we iza asabathu musyba, bir kynçylyk ýetende inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip aýtsa diýýär. Kynçylyk ýetýär, kynçylyk diýýärler, hätmi sen öýüňe otlanmaly däl, Hudaý saklasyn, aýagyňa tiken geçsin. Birden-de bark sönýär, küleriň harap bolupdyr. Haýsy bir kynçylyk ýetende, şonda inna lillahi, biz-ä Hudaý üçin, we inna ileýhi rajiun, biz Hudaýa garşy indi barjak diýip-de, şony aýtmaklyk, şu dört zat näme boldy? Dogry jennetiň marahym öz bagynda diýipdir Pygamber aleyhissalam. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, ýagny Bize şu sypatlaryň gelmekligi inşallah bizi munafyk bolmaklykdan nejat berjek. Indi bu taýda gürrüň bar wede, şu taýda Allah tebarek we taala owalky dört aýatda muhlaslara aýtdy-da. Soňram-da çyn kafirlere aýtdy. Soňram-da munafyklara aýtdy. Ýüzlenji aýat, Sure Towbeden ýüzlenji aýat, ýüzbirlenji aýat, ýüzikilenji aýatda Allah tebarek we taala başga bir jemaaty märefi etýär. Owalky jemaat näme? Sabikun bar, sybgat alanlar bar. Imanda, amalda sahabalar, muhajirlerden ki olar Allah tebarek we taala näme jenneti diýipdir. Wes-sabiqunel awwalun ýüzlenji aýat sure Toba. Üçlenji bir jemaat märif etýär Hudaý taşlada. Olar sabikin nä diýýär? Muhajir dä, ensar dä, munafyk da dä. Olar näme forum? Gawy telekäň gaçdyrýarlar diýipdir. Olaň hokmy näçe bolarka? Wes-sabiqunel awwalun awwalky sabikinler. Şu awwalky dört aýat bar ahym. Muhlyslaryň hakynda şu muhajirler ensarlar. Wes-sabiqunel awwaluna minel muhajirine wel ensar sybgat alanlar muhajirlerden ensarylardan Wes-sabiqunel awwaluna minel muhajirine wel ensar Wellezine ttebe'uhum bi ihsan şu muhajirleň ensarylaň sabikinleň yzyna düşen adamlar olaň netijesi näme? Olaň sogaby näme? Razyýallahu anhum we radu an Allah Tagala olardan razy, olar hem Allah Tagaladan razy. Ondan soňram näme? Allah Tagala jennete saljak diýipdir. Razyýallahu anhum we radu an. Ondan soňram Hudaý jennete saljak, jennet diýki tahtahal enhar aşagyndan baglar akyp barýar. Zalikel fawzul azim. Ulakam bir piruzy diýýär Hudaý Tagala. Ondan soňra munafyklar aýtýar. We mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun. Eý Muhammed Mustafa 101-nji aýat sure Toba. Üçüsi üçin ýapyşygyljak edildi. We mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun, Siziň daş-töweregiňizde, obadan başga, şäherden başga obalarda munafyklar bar. We min ehlil medineti, ähli Medineden bazylar bar ki, meredu alen nifak, munafyklyga adat edipdirler. La ta'lemuhum, eý Muhammed Mustafa, sen ol munafyklary tanymaýarsyň diýýär Hudaý Tagala. Nahnu na'lemuhum, biz Allah olary tanaýarys diýýär. Näme etjek ýaly? Bular näme etjek? Senu'azzibuhum merreteýn, olara iki tarap azap bereris diýýär. Bir azaba näme? Musulmanlar zor pişewt edip barýar. Ikilenji azap näme? Ryswa bolýarlar musulmanlaryň arasynda. Senu'azzibuhum merreteýn, Allah Tagala olara ýakynlykda, çalasyn olara iki tarap azap berjek. Summe yuradduna ila azabin azim, ertir kyýamat gününde ulakan azap Allah Tagala olary gaýtaryp-da, jähenneme okajaklar. Üçlenji jemaat ki, inşallah umyt bar biz şolardan bolaýly. Olar näme? We aharuna i'tarafu bi zunubihim, olardan başga bir jemaat bar diýýär Hudaý Tagala. Sabikin nä bula, muhajirlerden-de dä, ensarylardan-da dä, sabikinlerden nä ýagny? Sabi hijret edipdir, ensary bolsa bolupdyr, ýöne sabikinlerden nä? We aharun, olardan başga bir jemaat bar, munafyk-da dä olar diýýär. Näme etýärler? I'tarafu bi zunubihim, öz günälerini etiraf etýär diýdi. Ýa Allah men başarmandym şuny. Ýa Alla men sakgala goýup bilmän diýýän. Ýa Alla men palan edip gelmän diýýän. Ýa Alla men mährem namährem nämeligini bilýän. Ýa Alla men bedgatyň nämeligini bilýän. Ýa Alla men sünnetiň nämeligini bilýän. Ýa Alla men edibilmän diýýän. Özüne ýalbarýar bilýän. Wa aharuna i'tarafu bi zunubihim günälerine etiraflar bar. Halatu amalan saliha wa ahara seýýa gawy iş etýär, telek iş etýär. Gawy iş etýär, hoş bolýar. Telek iş etýär, narahat bolýar. Şu bolup berşinden narahat adamlar bar diýýär. Wyždany şoňa narahat. Asallahu en ýetube aleýhim umyt bar Allah Taala şolara öz rahmaty bilen dolansyn diýýär. Innallaha gafurur rahim. Bişek Allah Taala bagşandygy mähriban. Nagadar gawşy bilýäň? Sabykynden ke biz däl. Ensarylardan da ke biz däl. Muhajir ensar ke biz däl. Sybgat alyp bolar aňyrbaşy ýeten de biz däl. Elhamdülillahi wel minne biz munafyk hem däl. Şu gadar bizde bolsa ke biz öz etýän günälerimizi etiraf etsek. Edibilmän duranymyzy aýtsak. Günä edip-de, Ýa Allah, bagyşla meni diýmekligi aýtsak, ýalbarsak, haýsy bir zady zähi iman bolup, edilmän diýen bolsa, Ýa Allah, haka hak seňki, Ýa Allah, terk edibilmänýän, Ýa Allah, aýryşybilmänýän, Ýa Allah, maňa towfyk ber diýip, özüne ýalbaryp gelseň, Allah Taala näme wada berýär? Asallahu en ýetube aleýhim. Umyt bar, Allah Taala şolara öz rahmaty bilen dolansyn. Şu kalby bir perişany bar-da, kalby bir narahatyzy bar, umyt bar ki, Allah Taala şony Rahmatyny salsyn diýýär. Şu günde ýaňky Tehasüsüleň bir has bir guruhy bar ýaňky häkide WhatsApp-da. Otam şonda-da Musa aleyhisselam bilen Wagty Musa aleyhisselam bilen Harun aleyhisselam aýrylandan soňra ony gömdi diýýär-de. Gömenden soňra gaty narahat boldy diýýär. Öz doganyň pygamber gömüpdir. Ýalla näce bir haşyň haly diýip diýýär-de. Onsoň şonda Allah tebarek teala aýtdy, Ýa Musa, men bendelemi jany bar ýeriň ýüzünde inheme nygmat bilen ýatdan çykarmadym. Inheme asaýyş bar, heý, inheme nygmat bar. Men şu nygmatlaryň içinde bendelemi ýatdan çykarmadym. Ol eken ýeriň aşagyna giripdir, indiki hereketi ýok, indiki amaly ýok, ol iki imanly bolupdyr, aýa men olary ýatdan çykararmy diýipdir Hudaý Teala. Bilýäňmi? Allah Teala nagadar bir mähriban zat. Onuň şu taýda indi dersimiň yzyna baraýyn. Onuň şu taýda ýene bir şyla Imanly adamlara ulakan bir tehdit şyla bilýäňmi? Dil bilen aýdan Hudaý kabul edemak diýip dur. Musulmanlar bilen ýol oýnap, günälerini gawy bilip, günälerini dogry diýip, imanly adamlary masgara edip, sen lagat edibileňak masgara etme. Diniň duşmanlaryna kömekçi bolup, dersimize baraýyn. Wa iza qila lahum aminu kema amanan nas qalu anu'minu kema amanas sufaha Ala innahum humus-sufaha'u walakin la ya'lemun. Wa iza qila lahum her wagty ki şol munafyklara aýdylanda, Aminu kema amanan-nas, iman getiriň, şu adamlaryň iman getirişi ýalak, sahabalaryň iman getirişi ýalak iman getiriň diýip aýdylýar. Sahabalaryň iman getirişi ýalak siz iman getiriň. Syddyk ýalak boluň, Faruk ýalak boluň, Osman ýalak boluň, Hazreti Ali ýalak boluň. Talha ýalak boluň, Zubeýr ýalak boluň, şu Hudaý Tagalaň şu halys bendeleri şular ýalak boluň diýip aýdylanda, olar näme diýerler? Galu, munafyklaryň jogaby şy, aýtdylar diýýär, Anu'minu kema amanas-sufaha, aýa biz iman getireýlimi, şol samsyklaryň iman getirişi ýalak diýýär, görýäňmi? Kime samsyk diýipdi o? Sahabalara samsyk diýipdi, bilýäňmi? Biz näme sahabalardan defa etýäris, bilýäňmi? Şu sahaba din bize sahabalaryň üstünden gelýär. Biziň üç däne diýanatda senedimiz dogry sahabalara barýar. Tefsir dogry sahabalaryň üstünden gelipdir. Indi fykhy mesailimiz Ymam Azamdan gelse, tefsirimiz dogruja sahabalardan gelipdir. Kyraaty Kuran iki arada bar, dogruja sahabalardan gelipdir. Hadis iki ortada bar, dogruja sahabalardan gelipdir. Eger sahabalar zir suala gitse, hemme zat zir suala gitýär. Käwagtda bar ahim biziň öz türkmen il aramyzda ýok. Kuran Allaň tarapyndan gelipdir. Muňa gürrüň ýok. Ahadyslere gürrüň bar. Hop, Kuran Allaň tarapyndan gelipdir. Şu Kurany kim getiripdir bize? Sahabalar getiripdir-de, şeýle dälmi? Dogry Hudaý tarapyndan gelipdir. Emma şunda adamyň üstünden gelipdir. Her gaýsynyň depämizden Kuran inenak. Ýa her gaýsynyň jüdägäne öýümizden Kuran inenak. Eýni şu Kuran iki Kuranma şu arka-arka senet bilen gelipdir dämi? Eýni şu surda ahadysy şoň senet bilen gelipdir. Ozan şu daýym biz sahabalardan hetmi defa etmeli. Amenen nas, kim şolar? Sahabalar. Samsyk diýipdi olar. Kime samsyk diýerler? Sahabalara samsyk diýerler. Wa iza qila lahum her wagty ki şo munafyklara aýdylanda, aminu iman getiriň, kema amanen nas şu iman ýaňky sahabalaryň iman getirişi ýalak. Olar näme diýerler? Galu munafyklar aýtdylar. Enu'minu kema amenes-sufaha aýa şu nadanlaňky ýalak, samsyklaňky ýalak iman getirelimi diýýär. Allah Taala olara jogap berýär, Älä, gabat däň gulak asyň. Kuran her ýerde älä gelse gabat däň gulak asyň. Ýöne holakon bir habar bar. Muhim zat ýogalan. Älä, gabat däň gulak asyň. Innehum humus-sufaha şo munafyklar, şol iki sahabalara at dakýarlar, şolaň özi samsyk diýýär Hudaý Taala, şolaň özi nadan diýipdir. Welakin la ýa'lemun, ýöne olaň özi bilenok diýdi. Elmi ýok. Sahabalara elmi bolmany sahabalara samsyk diýipdir. Bu bir gürrüň. Pes onda mesgary ähli iman kimiň sypaty? Munafyklaň sypaty. Ähli iman haýsy bir ýagdaýda duran bolsa, şoň duran ýagdaýyny masgara etmeklik kimiň sypaty? Munafyklaň sypaty. Ozam şo taýdan şu wagt diýilýär-de bolsa, sakgaly masgara etseň kafir bolýaň diýerleri, şondan şim aýtýarlar. Selläni masgara etseň. Ýagny, dini masgara etseň, Kurany masgara etseň, şerigatda haýsy bir zat bar bolsa şony masgara etseň, kafir bolýar diýerler şu taýdan. Çünki bu munafyklaryň sypaty ýaly. Soňram näme etýärler bular? Soňram bularyň etýän işleri imanly adamlar görenlerinde, O, Akgajan-da, Wakgajan diýýär. Lap seňki dogrudyr, hakçydyr, falandyr diýip diýýär. Lap diýýär, Akgajan-da, Wakgajan çaý içýärler. O zamandaky çaý ýokdy, bu zamanyň ugrunda. Emma bulaň ýanyna turup gaýtdymy, dogry yzyndan keplemän durýarlar diýýär. Hudaý Tagala şu munafyklaň sypaty diýipdir bilýäňmi? Sebebi nuzulyna gelýär. Tefsiri Teberide sebebi nuzuly başlaýan aýatyň ki Obeý ibn ýaňky Abdullah ibn Obeý diýip bir munafyklaň başy bar. Otam şu suratynda bular haraju zata ýawmin fastakbalahum nafarun min ashabi rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Ýaňky munafyklar bir jamaat bolup çykýarlar. Onsoň bu ýaňkynyň öňünden bir näçe ulakan sahabalar gelýär. Syddyk gelýär, Faruk gelýär, Hezreti Äli gelýär. Onsoň ýaňky munafyklaryň başlygy aýtdy diýýär, şeýle Fakal Abdullah ibn Ubeý, Unzuru keýfe aruddu haulâ s-sufaha ankum. Wede men samsyklary siziň ýanyňyzdan nähili kowýan diýdi. Munafyklar otyrlar, palança adam bolup otyrlar. Ýaňy munafyklaryň başlygyna Abdullah ibn Ubeý diýerler, aňyrdan baryň ulakan-ulakan sahabalar gelýär. Wede, wede siz diýip, siz duruň diýipdir. Wede men samsyklary näme siziň ýanyňyza kowýan diýipdir. Onsoň Siddik razyýallahu anh aňyrdan gelende fedehebe fe ahaza biyedi Ebi Bekr. Hazreti Ebu Bekriň elinden tutup merhaban bis Siddik. Hoş geldiň eý Siddik. Hawa. Sen kim? Sen Seýidi Beni Teým. Beni Teým diýen taýfaň ulakany, başlygy. We şeýhul Islam. We sani Resulillahi fil gar, Nebi Huda bilen sen bileje, iki bolup gara giren sen. Hawa. El bazilu nefsehu we malahu, malyny, janyny din ýoluna harç eden. Ondan soňam, Summa ahaza bi ýedi Omar. Ondan soň Hazreti Omaryň elinden tutup, bir eli Hazreti Omaryň elinde, bir eli Hazreti Siddigiň elinde. Ondan soňam oňa merhaban bi seýdi beni Adi beni Ka'b. Ha, beni Adi malahu ulakan başlygy. Hawa, Al-Faruk, Al-Kawi fi dinillah, Al-Badilu nefsehu we malahu li Resulillah, öwýär haýaňkyny. Summa ahaza bi ýedi Ali, Hezreti Aliň elinden tutup, onam Merheme bi ibni ammi Resulillah we hatanihi, Pygamberiň malam piseremuzy, inälekem damady, we şu suratynda Seýýidi Beni Haşim, şu forum diýýär, bir öwä öwä, summa ifteraku diýýär, soňam diýýär, çaşdylar diýýär. Ýaňky Abdullah öz ýaralaryna, Keýfe raýtumuni faaltu, gördüňiz näme näme eden diýipdir. Şular şeýtmelidir diýipdir. Fe izâ ra'aýtumuhum fef'alû kemâ fe'altu. Şulary göreňizde men şu meň etişim ýalak ediň. Şul şeý diýip aýdan şodur, sahabalaryň ýanyna çaşan şodur. Bu-da bir Pygamber sallallahu aýtdy, Ýa Resulallah, şu Abdullah ibn Ebi munafyk bize görende şeýtdi diýýär-de, şoň şu aýaty Kuran inipdir diýýär. Şu munafyklaryň hakynda. Ve izâ lakullezîne âmenû galû âmennâ ve izâ her wagty ki şu munafyklar lakullezîne mulakat edenlerinde âmenû imanly adamlary Galu, olaň aýtýan kebi näme? Aýtdylar diýýär, Âmennâ, biz-de iman getirdik. Näme şoň özlerine görä bolýan-a. Emma, Ve izâ halew ilâ şeýâtînihim, öz başlyklary, kafir başlyklary bilen halwat edenlerinde, öz jemleri bolup-da üýşenlerinde, galu, aýtdylar, Innâ me'akum, biz siz bilen. Onda näme otaň elinden tutduň-a, öwdüň-ä. Innemâ nahnu mustehzi'ûn, bişek biz olar näme diýýär? Mustehzi'ûn, masgara etýäs diýýär-de. Kuranda her gezek inne gelse bişek diýip aýtdygy. Innemä-de şo bişegiň güýçli hili bolýar-da. Fagatça mundan başga zat däl diýip aýtdygy. Inne gelse bişek. Inne bişek ma bolýar-da, biz bolýar. Innemä-de şoda-da şu ýaňky bişegiňki aňrybaş güýçli hili bolýar. Näme diýildi diýýär? Galu öz başlyklarynyň oturyşanlaryna inna ma'akum biz siz bilen. Innemâ nahnu mustehzi'ûn, bişek biz olary masgara etýäs diýýär. Allah Tagala näme diýipdir? Allahu ýestehzi'u bihim, Allah Tagala olaryň masgara etýänleriniň jezasyny berjek. Ştada wada muşakele diýip bir zat bar. Mustehziun biz masgara etýäs diýipdi. Allahu ýestehziu bihim. Allah masgara etýär diýen gürrüň bar ştada. Allah bu zatlardan pak. Bu tada lafz bir diýe muşakele, mana başga bir zat ýöne bilýäňmi? Allah Taalanyň masgara etýär diýen tada manasy näme? Şolaň etýän masgarasynyň nämesini berjek diýýär? Jezasyny berjek diýip aýtdy. Allahu ýestehziu bihim, Allah tebarek we taala olaň etýän masgaralarynyň jezasyny berjek. We ýemudduhum fi tugýanihim ýa'mehun, we ýemudduhum, olar göwerapdyr öz başyna, terakgy berýär Hudaý Taala olara, zat diýmeýär olara, fi tugýanihim şu günäkärçiliklerinde, ýa'mehun, olar mutahaýýir diýýär. Hudaý Taalaň gözünden düşende başyna gelýän zat şi. Hudaý seň gözüňe düşende näme bolýar? Günäkärçilik edip ýa, şoňa zat diýmeýärler, ýol berýärler, ýol açýarlar. Öňünden çykýan günä bolýar. We ýemudduhum terakgi berýär diýýär Hudaý Tagala. Şolaryň günäkärçilikden terakgi berýär diýýär. Eýni imanly adamlar wellezine ihtedew olar ki hedaýat tapdylar diýýär. Zadahum huda Allah olaryň hedaýatyny artdyrjak diýipdir. We atahum taqwahum olaryň tagwasyny berjek diýipdir. Ýagny günäden gaçmaklyk towfygyny berjek diýipdir Hudaý Tagala. Imanly adamlar ki imanly bolupda hedaýat tapdyrlar Allah taala näme etjek diýýär? Hedaýatyna bir artdyrjak diýýär. We atahum taqwahum günäden gaçmaklyk towfygyny berjek diýipdir. Emma bir adam günäkärçilige girse, o-da şu suratda munafykçylyga girse, bular näme etjek diýýär? We yamudduhum terakgi berjek diýýär. Fi tugýanihim şu günäkärçiliklerinde ýa'mehun şol diýerler heýran diýýär. Günbe-gün günäkärçilik artýarlar. Öňünden çykan günä bolýar-da. Halany bolýar diýen ýaly Hudaý saklasyn. Şonuň üçin zaten hadysda gelýär-de, hadysda gelýär, Pygamber sallallahu diýipdir, Iza ra'aýtallaha yu'til abda ala ma'asihi ma yuhibbuhu. Wagty ki Allah Taala muamalasyny bir bende bilen şu form görseň, ki şu günä edip gezip ýa, haram edip gezip ýa, şerigaty terk edip ýa, ýene şoň aýdany bolýar, diýeni bolýar. Daraň diýleňlik ýok, başyna bela gelenak, kynçylyk gelenak. Pygamber näme diýipdir? Fe innehu istidrajun. Şu Allahyň mekirişi diýýär, bilýäňmi? Hudaý tala şony söýmän berip duran şu diýip bilýäňmi? Onuň şu zadyna şondan gorkmaly. Hop, şeýtdigiňde kim zerer çekjek? Zerer çekjek özleri. Ulaikellezine işterewuz-zalalete bil-huda. Ulaike şu ýaňkylaň ellezine olar ulaike şular ellezine ol bir adamlar ki işterewuz-zalalete bil-huda gumrahy satyn aldylar ez-zalalete bil-huda. Gumrahyny diýe hidaýatyň ýerine diýýär. Gumrahy bar, hidaýat bar. Bular şoňky eden işleri bilen näme boldular? Ulaikellezine işteraw, ýagny satyn aldylar, ez-dalalete bil-huda. Gumrahyny diýýär, hidaýatyň ýerini satyn alan adamlar. Näme boljak? Ahyr näme? Fema rabihat tijaratuhum. Olaryň tijaratlary olara peýda bermedi diýýär. Tijaret näme? Şu dünýe seň tijaret sermaýaň näme? Seň zindigiň. Sermaýaň näme? Seň omruň. Sermaýaň näme? Seň malyň. Şu biz hem tijaret edip kesip Kyýamata teýýarlyk görüp ýat. Emma bulaň tejaraty Ulaikellezine işterewuz-dalalete bil-huda olar hasşylar ol bir adamlar ki işterewuz-dalalete gumrahyny satyn aldylar bil-huda hidaýatyň ýerine fema rabihat tijaratuhum olaň tejaratlary peýda bermedi we ma kanu muhtedin olar hidaýat tapan adamlardan-da däldi diýýär. Müşden Allah towfyk bersin. Bäş ýyllyk dünýe dagy. Hulasa biz islesek islemesek bir gün öljek. Şu zat eke biziň kalplarymyzy gurdurypdy, kül zindigimiz şoň elinde Allah Tagala biz bir gün sataşmaly. Halasak-da bar, halamasak-da bar. Onda şu taýdan şoňa umyt edip, şony gaýgyryp ýaşamaly. Ki şoň bereketinde näme boljak? Hem dünýämiz abat bolýar, hem ahyretimiz abat bolýar. Yzyndan bir üç sany aýat galdy. Bu taýda Hudaý tebarek we şol ýaňky munafyklara mesal urýar-da. Şolaryň mesallary näme diýipdirler. Inşallah. Muny Allah Tagala nesip etse inşallah indiki jelse aýdyp bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Jazakallah.